مورد چهارم از قطع و برید مطالب کتب حنفی در مورد نقل نکردن کرامت بودن واقعه و تهمت زدن به علمای دیوبند که دیوبندیان عقیده دارند علمای آنها مالک مرگ و زندگی اند. Gelipdir sefeýe 108 109-ynda şu Dýubendiýäňkide. Tahkyk edip gözlemäne adam gerek. Molana Kasym Nanutewi rahmetullahi aleýh hakynda bir däne wakany getirýär. Molana Kasym Nanutewi rahmetullahi aleýhden bir däne obaçy bir nesihat bize bir nesihat ber diýip barahym çagyrypdyrlar. Bu-da barypdyr nesihat bermäne, o tada-da ähli sünnetden başgaky mezhepde barmyşdyk. O zaman başgaky mezhepdäki ulamalar öz mezhebinden dört däne mujtehedi teýýarlap, jelesäň dört çetinde goýupdyrlar. Maksat näme? Molana gürrüň berip durka her gaýsy nobat, nobat turup baryň şöpeleri salyp, ştada barahym adamlary mütässir edamasyn. Hop. Jelese gurulýar, gürrüň bermän durýar Mowlana. Allah Taalanyň bir keramatyny gözledýär. Allah Taala şoňa keramat görkezipdir şo bendäň wujudyndan diýýär. Bu taýdan Awdalla aýdan aga keramatlaryň külüni red etýär. Keramatdan asly zikr etmeýär. Mowlana diýýär ýaňky dört tarapdaky duran adamlara kamyl kyssany getiren aga bu dogry suratynda. Mowlana dört tarapdaky duran alymlaryň her biri keplemäkä şoňa garşy bakyp ýa şoň aýtjak kepini bar ýekan-ýekan aýdyp Şobesine jogap berip, soram muňa bakyp, oňa şobelerini aýdyp, özi jogap berip keplemedi ýok o tarapdan. O tarap keplemäkä, muňa aýtjak keplerini aýdyp, jogap berip, muňa-da aýtjak keplerini aýdyp, jogap berip, mejlise külli suratynda gawy suratynda bar hem tamam bolupdyr. Hemme adamda beter hoş bolupdyrlar. Hop. Indi ol ähli sünnet wal jemaatdan başga kim mezhep dogrulamady. Olar şo taýda bir ýol oýnapdyrlar diýýär. Näme ýol oýnapdyrlar? Bir ýumurtgajyk oglan diýipdirler we sen özüň ölen kişi bol diýipdirler. Muny ýuwan kişi bolupdyr diýip ýumapdyrlar, tabuta salypdyrlar. Gelipdirler Mowlana Kasym Nanötewi rahmetullahi ýanyna we-de Mowlana, şu biziň birden jynazamyz bar, sen şu jynazany okyp berseň. Mowlana diýipdir, siziň mezhebiň başga, biziň mezhebimiz başga. Men size jynaza okyp bilmen. Ýok, sen hulasa her gowmuň ulakany ulakan bolýar ahym. O ýan, bu ýan, o ýan, bu ýan gelip muny razy edipdirler. Ýöne maksat nämişdik? Jynaza du ortada. Jynaza dört tekbir etýäs-ä biz. Ikilenji tekbirde turup-da bar ahym gu gygyryp çykyp gitmeli, Molanany masgarabaz edip, Molanaň şahsyýetini ýere urjaklar. Hop. Barýar Molana durýar, tamam yzdaky adam du, hulasa Molana Allahu Ekber diýip başlapdyr. Men hulasa edeýin-dä. Bir tekbir, gymyldamaly däden. Iki tekbir, gymyldamaly däden. Ikinji tekbirde gymyldamaly-da. Gymyldanak diýýär. Üç tekbir, gymyldanak diýýär. Dört tekbir, gymyldanak diýýär. Baryp görüp, birindäki biri aktyf edipdir, hem turaý, turmaly wagt boldy, bir zat boldy, ýok, gymyldanak diýýär. Baryp görüpdirler diýýär, çyndan ölüpdir diýýär. Çyndan ölüpdir diýýär. Mowlana aýtdy diýýär şu dada, Kasym Nanutini rahmetullahi aleýh, kyýamat çenli meni turup bermer diýdi diýýär. Otam şuňa getiripdi bar ahim indi özi bap gurupdyr. Meşaýyhy Dýubend ýemlikunel mewte wel haýat we de Dýubendili öz ulama meşaýyhlaryň hakynda şu form agydasy bardyr ha bular ölmekligi direltmekligi de öz ellerinde bilýärler. Halyňky şi esli kitapda, şu biziň ulamalarymyz Dýubendimiz şu şu metalda ordudan alypdyr-da. Şoň öwün ardyny kesip, Mowlanaň şu kitaby ýazan adamlar açyklap aýdypdyrlar, şu bir keramatçy diýipdir. Keramatda hiç kimde ygtyýar bolmaýar. We şonuň keramatdygyny bire aýtmany we şo tädäki nagadar adamlaň toba edip Rahym aýdan eden işinden peşiman bolanlygyny munda aýtmany ki mabada bir wagt bar arabyň ulamalary bu zatdan hä ulamaýy dýubentden-de bir jire keramat görnaýanowy o bir wagtda neftiň puly gat bolamasyn diýip ştatdan gaýçy edip gaýçy edip bar ahym inereken bula bula näme meşaýyhy dýubent öz ulamalarynyň hakynda bir ölmekligi direlmekligi şonuň elinde diýip aýtýarlar diýýär. Näçe aýtsaň az. Näçe aýtsaň az. Bir ýerde alamat salyh hezret görýärler. Bir ýerde keramatlygyny küllen hezret gör.